Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hama aziz hurmatly dostlar ki tamaşa edýärler şeplen bizlere Hacı Sayıp Mamur Pençağanyň diýip aldydan ha. Ay aziz hurmatly dostlar. Bizleriň bir dostumyzyň ogly, bir ýaşlymyzyň ogly, bir ýaşlymyzyň gülle bülbüli we hemjen taji we dili Arabistan-ı Saudi'den teşrif getiripdirler ki öldürüň boluş ýeri, dünýä iniş ýeri hem Arabistan-ı Saudi awwalin gezek awalin mertebe yani gelip oturuşu bularyň Aktepe'ye, Tarpuz Güzer'e, Kalayzala. Muhterem Hacı Sayıp rahmetullah Kadum İbrahim Müsteri'nin oğlu ki İbrahim Müsteri meşhur barfelen Al-Hac Muhammed İbrahim Müsteri'nin oğlu muhterem rahmetullah can Hacı rahmetullah teşrif getirip bular Arabistan'da Cidde'de bolýarlar. Baran yar dostlarımıza hizmet etýärler, alından çykýarlar, bar ýerlere aýtýarlar, ýaxşylyk etde derýa taşla, çölde derdiňe deger. Bul hemme ýaşullarymyz, bul hemme hurmetlerimiz, bul ýigitlerimiz, hemme bugün akşam Nurullah Hanyň bizler koňa Nurullah epenji diýetçin atasynyň ady bilen bile hemişe ýatlyasa, şolaryň diýwalyna teşrif akelipdirler, aýtýarlar. Burçun bular mizban, Hacı rahmetullah mehman, bizlere der kadırdan, her kime der canı canan. Ki bular gelen bul yar dostlar hem başumul özüm. Ayttık ki erti akşam, bir gün akşam günartan ve ertirler bizlere bolsun mehman. Yani şunun için gelirler. Aziz hurmatly dostlar, şirin sözlü, güler yüzlü, yaxşı gözlü, yaxşı adab ve ahlak hiç bile yattan çıkmıyor. Yani hizmetin bija gitmiyor. Bu yar dostlar ki bu yerden barallar Beytullah-ı Şerif'e ziyaret etmek için hacca giden yar dostlarımız için ağından çıkıp hizmet etýärler. Şu sebeple bu yar dostlar hemmesi bunun peşvazyna gelen teşekkürlük bildirýäs. Muhterem Nurullah Han Hacı Mamur Sayıp Pençiniň ogly we derzimne Hacı Sayıp Mamur Allaverdi'nin inisi bolýarlar. Yar dostlara ki habar taptılar, geldiler, hemmesinden peziraýlyk etdiler. Hacı Sayıp rahmetullah hoş gelipsiniz. İbrahim Müsteri'nin oğlu Hacı Sayıp rahmetullah ve hem de Hacı Sayıp Çağrı Müsteri'nin hem mazarda tanıyan dostlarımız var. Olaryň hem gaýynbeçeleri bolýar, hem Hacı Sayıp'ın inisi bir yerde. Hacı Sayıp Muhammed Cuma'nın inisi Hacı Sayıp Muhammed Cuma ki Tarpuz Güzer'de oturýar. Dostlar, bar tabağım gel tabağım, yani muhabbet et, muhabbet gör. Barma tabağım gelme tabağım, bul manadaki muhabbet gitti, yani yatlamasan yatlanmayasan. Orta yerde sin tabağım, yani yatlan çık diýeni bolýar. Besay aziz hurmatly dostlar, birewimizin, ýaşullarymyzyň izleri yetmez ýanak. Ki görsüňler barın gelin oturun. Yaxşı sözleň we yaxşı gözleň ay aziz hurmatly dostlar. Bu sebeple muhabbet köpelýär muhabbet. Şükür elhamdülillah emniyetimiz tamin. Muhabbetimiz köpelsin. Zerrece hoşluk olsa taksim edin ýar dostlaryňyz bilen. Bir dünýä hoşluk bolar. Zerrecik Hudaýyna hasta, Hudaýyna gam ýandy bolsa taksim edin. Her kime azjykdan yeter. Bir adama yük düşmez. Hemmeleriňize gaýtadan aýtýas. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Sagaman bolun. Bahyr gelin inşallah. Kalayzal, Aktepe, Tarpuz Güzer diýaryna. Sagaman jabalaň aziz hurmatly dostlar. Hoş gelipsiňiz. Kadamlaryňyza hasanat. Hemeşe biýet harkalar aşaý. Sagaman bolun. Teşekkür Hacı Mamur Pençağa. Teşekkür. Ana bak. Teşekkür. Assalamu aleykum.
Gel bana da gel. Güzel otur. Otur.